Men haçan o adam olur. Ayyo men Hudaýyň dosty bolja. Men bad günahkar adam, men bir bidere adam. Ayyo menden bizatla taşdy aýyrsana diýen oglanlar var. Halwatda yani ýekjeka günäsi ýadyna düşüp indi gözünden ýaş akdyrypdy. Inni Allah'ını zikredip, ışk edip, mehabbet edip, kâde gelip soraýa men şu illim namazımdan lezzet alamak, men näme deýin kam, näme istem kam, ya bir etdim mi kam diýip soraýdy. Kim şunu oglan? Odal ayyo men mescide barıp bilmer ne, ayyo men namaz okuyup bilmer ne, niýen jawan oglanna. Inna Allah'ın dostu boldy. Ey bu gürrüň nagat erzeşli, ey bu gürrüň nagat maňa gerek görüň, nagat saňa gerek görüň, nagat gelillere gerek görüň, nagat hacı dädelere gerek görüň. 80 ýaşynda adamlar bar, dostuny alan kesip häzirde. Akçygaglap oty, kakama doga etdi.